Bu Kanye West. Men berde Jack Alpers atelin lobusunda. Biz prosta wagty çalışdy öýän. Gelen son habarlar. Men berde gara kostyumda, yaşıl divanda, owadan gelişen. Okey, bolla yaşıl. Gurlaşdy onda. Bu näme boldy bilen? Nerede hoşlardım kan munçasyny? Wells. Mike. Täzeden görýänme diýsen şat. Berden owrak yerlerim bar. Berden muhtalka gol. Böyle. Yeri. Gurung näme hakda bolar Wells. Otly halka Mike. Halkanyň ody. Görýän öle hitden habaryň bar öýän. Ot bir ýam öşdi. Muňa indi näle düşünmeli? Meniň selelgan ýany kardeşim aýtmana görä, onuň aýdanlaryny aýdýan. Bular hemmesi bolmajak zatlar. Hamaňa bildiren ok. Sen bilýän, ol näde dogry. Indi näme etjek bolýar? Bu biznesde dogry aýdýanlar ýok. Ýany şana düşen ýa-da azlaşan. Berde bar altyn. Diýsen ajaýyp sözler Mike. Diýsen ajaýyp.